Dördüncüsü Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh salahımrak gideyin. Bir vakt bir adama näme diýipdir? Sana bir sowgat bereýin, keyf edersin, aýdaýynmy bir sowgat bereýinmi sana diýipdir. O da aýt diýipdir. Sana bir gawy sowgat bereýin diýipdir. Aýt diýipdir. Sen özüň oglanjyklaň içeriň belki hemsaýalyň menen bile sen Tebarek surasyny öwret diýipdir. Şol Tebarek surasyny okuyan adam Kıyamatda şu Tebarek surasy ýüwünden ýedinden, sagyndan solundan, eteginden üstünden bay çörüňeşip oda oklamajak bolup görer diýipdir. Men Peygamberimizden eşitdim. Wedettu annaha fi qalbi kulli mu'min. Peygamberimiň aýdan kepşi. Wagşy Tebarek surasy hemmemin ummatynyň galbyny bolsa da diýipdir. Edip Peygamberden jan çekip aýtýyny görüm. Birce 30 ayet ha, 3 sefe, 4 daqiqa olmaya okuyandı. Öwredin içeriğinde, gönünü örtüňiz. Nagat oğlan uşağımızın hemme zady barada kellämde ağatya. Egin başı barada, oturuşu barada, yatışı barada, yortuşu barada, dini barada da berekella bir togor eneli. Tomuz täsirçilikden bir ay önce habarlaşıp atýlar. Tamam okudulýan yerlerde haçan başdan ýa. Medersesi bilen, dersi bilen, işi bilen bolup aty. Namazyna ähmiýet berýän Hudaý Taala aýtdyr. Men hakykat benden şola diýipdir. Oğlan uşagynyň ähmiýet berýän adam.